Oğlum öýerdim, öz halan gyýdyn alyp bermän, erkek doganmyň gyýdyn alyp berdik. 8 ay boldy, 8 separa anyk gyýdyn alyp gitdi ejesi. Gelinim hem ejesiniň sözünden çykanak gaýt diýip jaňaja öýden çykyp gidýär. Her separ ýalbaryp ýygyna getirýärdik. Ýöne şu separ 20 nöle niýadadyk bizem. Ýdam zok. Oğlum hem ikinji wagtyny synak görär diýip otýur. Ýoksa meka oglan başga gyýdy oglan ýok. Ýuwaşagy diýip alaýdym da ýygyma eýe bolsun diýip beýle boljagyny bilmedim. Gatyly toý tutdyk eka oglum diýip. Awa ýerine ýaşaýan iýlen çekinýäs bolmasa ogluma gyýdalyp öýerer. Ýöne birinji wagt bolup gidende gowy boljakdy. Ödem okuwsyz gyýdy şu ýyl okaw ýerdip okatmak niýetledik. Diňç wagt köp boldy öýde. Oglumdan gelýän telefonla ýadyýadan SMS-lerini görkezmejik bolýan 2 separ telefonyny döwdi. Şu istoriýamy aýdyp beräýdi diýip bir genjemin haýyş etdi. Menem gönje gabyny ýazdym. Genje olar ýalyň öýüňde saklanyňdan Hudaý sowupdyr çaga ýok bolsa aýyrdyydym sebäbi bir tanşymyzda bolşalar ýaly. Ol oglan 10 ýyl ýaşady şo gelin bilen. Aýtdy ilki bir dostundan eşitýäşolar ýaly anananyk. Ejes kakasy gowya. Onu da ananman bir ýerde kwartira tutup şataýda